Beyik Tanrım, bize iyicek çorumuzu merhamet et. Atam ulan günahını geçin. Neme diyenlerini öldürebilen ok. Men sizin aranızda kurumda Musa Peygamber'in kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek olur hem üçüncü gün yine de direler hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malklar tövbe derler. Salam qadırlı iyildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde Mesih'in pikirleri barada ve Adam'ın pikirleri barada Mukaddes kitaptan käbir esaslara serediyeriz. İlki bilen aydıp geçecek zadım, Hudaýyň mukaddes ruhu bizim içimizde yaşaya. Biz Hudaýyň çağları bolýas. Yokordan, ruhtan doğulýas. Şol bağda ruhtan doğulan wagtymyz bizim pikirlerimiz adatı adamların pikirlerinden üýtkeýe. Täze ýaxşy tarapa üýtkeýe. Olar ruha degişli bolalymyz üçin biz Mesih ýaly, Mesihin pikir edişi ýaly pikir edip başlamalydyryz. Adamın pikirleri bolsa, adam adatı günäli adamların pikirleri günä bilen zaýalananlygy üçin olar Hudaý tarapyndan ýigrencidir ve günäli pikirlerin ählisi Hudaýyň mukaddes ruhuna garşy durýandyr. Bugünkü gepleşigimizde biz bu esaslara gaty çuňgurlaýyn serederiz. Mukaddes kitapdan ve pikirleri ve niyetleri näme dogry ve günäli bolan käbir adamlar barada gürrüň ederiz. Bu adamlar mukaddes kitapda bardır. Seredin ayatlar şeýle. Süleymanyň tymsallary 21. babın 27. ayadında şeýle yazılan. Ervetlerin gurbanlığı ýigrencidir. Eger ol yaman niyet bilen getiren olsa ondanam beterdir. Ervetlerin edýän gurbanlygy Hudaýyň göz öňünde ýigrencidir. Eger olar getirýän gurbanlygyny ervet niyet bilen öz-özüni şöhratlamak bilen ya özüne awray kazanmak bilen il arasında ýaxşy görünmek bilen ya adamların öňünde özüni magtamak bilen umuman aýdan wagtynda ervet niyet bilen getirýän olsa, Hudaýa gurbanlyk getirýän olsa, o ervet pikirler bilen bunu getiren olsa, onda onun getiren gurbanlygy ondan da has beter Hudaýyň göz öňünde ýigrencidir diýär. Eger pikirlerin ve niyetin doğru olmasa, Hudaýyň öňünde getiren gurbanlygyň hasda Hudaýyň gahar gazawyna we jezasyna seni uçuradar ve getirmäniň hasda gowrakmyka diýip oýlanýan gurbanlyk getirmäniň. Çünki näme dogry pikir we näme dogry niyet bilen getirilen gurbanlyk Hudaýyň gözüň öňünde has uly günädir. Gurbanlyk getirmäniň ondan hasam ýaşyrakmyka diýip oýlanýan. Seredin ýene de Daniel Peýgamberiň kitabynyň 5. babynyň 20. ayadında Nabukadnesir bu bir Babilonyň padşasy, iň nejiz we rehimsiz bir padşa. Şeýlep doň ýürek we tekebbir padşa barada ýazylan. Emma ol doň ýürek bolup tekebbirlik bilen goppamsy hereket edende padşalyk tagtyndan düşürildi ve şöhratı elinden alındı. Hudaý her bir zady yokordan gözü bilen seredip syn edýändir. Adamların pikirlerini, niyetini
yüreginin çungur yerindeki oy pikirlerine çenle, hareketlerini, ahlisini Hudaý şeýle açıkma açık görýändir ve hüküm edýändir. Seredin padşa menmenlik eden wagtynda tekebbirlik edip özünü Hudaýdan da has ýokarda goýmak islendi. Doň ýürek olup tekebbirlik eden wagtynda Hudaý gökten ona nazar saldy ve onun hareketlerini, günäli niyetini ve günäli pikirlerini gördü. Neticede onu tahtından düşürdü. Hiç kim düşürüp bilmeyedi onu. Yeryüzünde ona deň gelýän güýç ýokdy. Emma Hudaý bunu etmeni başarýady. Hudaý onu tahtından düşürdü ve şöhratyny, menmenligini, şöhratyny, ählisini onun elinden aldı diýip Daniel Peygamber ýazýar. Seredin Hudaý nähili erwet niyetli ve erwet pikirli adamların pikirlerini deriňeýe ve olary höküm edýär. Rimlere yazılan hatta 8. bab 7. ayatda insan höweslerinden döreýän pikirler Hudaýa düşmandır. Sebebi olar Hudaýyň kanunyna tabyn däldir. Aslında tabyn bolmagy başarýan hem däldir. İnsan höweslerinden dören pikirler Hudaýa düşmandır. Näme üçin? Günäli tenin islegleri, bu günäli tenin höweslerinden dören pikirler, olar da günäli, olar Hudaýa düşmandır. Çünki günä bilen mukaddes Hudaýyň arasında dostluk olup bilmeýär. Günä bilen mukaddeslik bir-birine düşmandır. Olar günäli tenin islegleri, günäli pikirler adamın kellesindäki, günäli niyetler, olar Hudaýyň mukaddes kanunlaryna hiç birine de tabyn bolmaýandyr. Tabyn bolmalyk üçin olar bolaýyn diýse de bolmagy başarmaýar diýip Hudaýyň sözü aýdýar. Näme üçin başarmaýar? Sebebi olar qara bilen ak biri bilen hiç bir birliginiň ýok boluşýaly. Ýagtylyk bilen garankylygyň hiç bir birligi ýok. Erwetlik bilen ýagşylygyň hiç bir birligi ýok. Ten höweslerinden dören günäli pikirleriň Hudaýyň mukaddesligi bilen, Hudaýyň kanunlary bilen hiç bir birligi ýokdur. Ol Hudaýyň kanunlaryna boyunan bolup bilmeýändir. Boyun bolaýyn diýse de onu başarýan däldir. Ine şonuň üçin Hudaýyň kanunlaryna boyun bolmanlygy üçin günäli höwesden dören pikirleriň ählisi Hudaý üçin düşmançylykdyr. Bu aýatlary esaslansak doganlar, biziň her birimiz öz gündelik durmuşda özümüze şeýle dogruçul, öz özümüze hiç kime aýtmadan, boy bu senin bilen, senin öz özüň bilen Hudaý arasında bir sır bolsun. Öz özüň bilen yekelikde galan wagtynda Hudaýyň mukaddes sözlerini eline alıp, onu okan wagtynda sen Hudaýyň sesini eşitjek ol. Senin gündelik durmuşda edýän pikirleriň näme barda? Senin edýän pikirleriň Mesihiň pikirlerine doğru gelýärmi? Onun kanunlaryna doğru gelýärmi? Senin edýän pikirleriň Hudaýyň kanunlaryna gapma garşylyk döredýärmi? Senin edýän pikirleriň Hudaýyň kanunlaryna tabyn bolýarmy? Eger bolmaýan olsa, onda sen öz pikirleriň bilen, öz niyetiň bilen, öz edýän hereketleriň bilen Hudaýa garşy düşmançylyk edýärsiň. Munuň soňu da gowzat däl, munuň jezasy hökman Hudaýdan senin üstüne gelýändir. Eger dogruçul bolsaň sen pes göwnülik bilen Hudaýyň ýanyna gelseň, mukaddes ruh sana bunu hökman açyp görkezer. Yalandan dören yalan peygamberler imanlıların arasına girýär. Kolosianlara yazılan hatın 2. babının 18. ayadında seredin. Yalandan pespel sireyen ve periştelere secde edýän adam sizi Hudaýyň syýlagyndan mahrum etmesin. Şeýle adam gören görnüşlerine magtanýandyr. Emma bu boş yere pankaryan insan pikir yöretmesidir. Yalnız taglimat yöredýän, şeytanın yalnız taglimaty yöredýän mugallimlary
bir zatları öwreden ýaly bolup Hudaýyň ýygnagynyň arasyndan goşulýar. Olar aslında Reb hökümünde İsa Mesih'e däl de periştelere secde edýärmişler. Perişteleri İsa Mesih'ten de has ýokarda goýup, olar İsa Mesih'ten beýik diýip taglimat ýöretýärmişler. Olar özleriçe görnüşler gören bolup, öz gören görnüşleri bilen magtanýarmışlar. Şeýle görnüş gördüm, beýle görnüş gördüm diýip. Ve olaryň ähli gürrüň berýän bu gürrüňleri boş ýere pankaryan insan pikirlerinin ýörelgesidir. Mesih bilen, onun pikiri bilen, Hudaýyň mukaddes ruhu bilen hiç bir baglylygy bolmadyk, boş sözlerdir. Bu boş sözler bilen olar hakykatdan iman edýän adamlaryň aň düşünjesi, pikirlerini zaýalajak bolýarlar. Beýle zatlara ýol bermeň. Pikirleriniz Mesih'in pikiri bilen deň bolsun. Mesih nähili oýlanyp pikirlenýän olsa, siz hem şeýle pikir edin. Titus'a yazılan hatyň 1-nji babynyň 15-nji aýatynda kalby päkler üçin ähli zat päkdir. Ýöne azgynlar we iman etmedikleri üçin yekece de päk zat ýokdur. Olaryň aň düşünjeleri de, insaplary da murdar bolandyr. Kalby päk adamlaryň, pikirleri päk olan adamlaryň, olar üçin ähli zat päkdir. Ýöne azgınlar ve iman getirmedikleri için yekece de päk zat yoktur. Çünkü onların pikiri ve niyetleri zayalanan adamlardır. Yine seredin. Mukaddes kitapta bu hili bolup geçen zatlar var. Adamların nähili pikirlerinin Hudaýyň pikiri bilen, Mesih'in pikiri bilen dengelmeýän yerlerine misal getirýär ve nähili adamlar da bu arada da gürrüň berýär. Bu yerde biz yine tersin olan bir netice çıkarıyaz. Günäli pikirlerin mivesi näme? Günäli pikirlerin mivesi näme? Günäli pikirlerin mivesi azgınlık, zina, görüpçilik, her hili ervetliktir. Mukaddes ruha eğriyen akıl, düşünce, qowluk, mukaddeslik, pesgövünlük, savırlık barada oýlanýandyr. İkisinin biri-birine nähil derecede karşı gelýänine seredin. Günäli pikirlerin mivesi näme? Mukaddes ruha eğriyen akılın mivesi näme? Filiplere yazılan hatyň 4-nji babynyň 8-nji aýatyny, bunu has gowy görýän bir aýadym. Seredin näme diýer? Umuman ey doganlar, imanly doganlar, hakyky hormata, munasyp, dogry, päk, ýakymly, ajaýyp näme bar bolsa, şol barada oýlanyň. Hawa ýagşy we övge munasyp zatlar barada oýlanyň. Diňe oýlanan wagtyňyzda Mesih İsaýaly, dogry bolan, hakyky bolan, hormata munasyp, dogry, päk, ajaýyp näme bar bolsa, mukaddeslik we dogruluk nirde bolsa, o zatlar barada oýlanyň. Çünki Mesih'in pikirleri de diňe gowluk we mukaddeslik baradadyr. Mesih'e degişli olan her birimiz Mesih ýaly pikir etmege başlamalydyryz. Mesih'ten öwrenmelidiriz. Çünki Mesih'inki biz. Kadırlı doganlar, Mesih'i tanaýaryn diýip de köp adamlar ýaşaýar. Özlerine men Mesih'i diýip boynlarına beýle İsa'nın haçyny dakan bolup, özünü Mesih'i diýip tanadýan adamlar bardır. Seredin, Mesih'i diýip özümüzi tanadýan olsak, Mesih'e iman edýänimizi açykdan açyk aýdýan olsak, onda Mesih ýaly pikirlenmek bize gerektir. Çünkü Mesih ýaly pikirlerimiz bolmasa, Mesih ýaly häsiýetlerimiz bolmasa, yüreğimizin niyetleri Mesih'inki ýaly päk we tämiz olmasa, onda biz bu ady göterýänimiz üçin Mesih'in adyna ısnat ve utanç getirmeýäsmi? Elbette getirýäs. Çünkü mivesine seredip her bir agaç tanalyandır. Eger Mesih'in hakykatlygyny, onun halaskar ve Rebdigini aýdýan olsak, onda bizde onun miveleri de bolmalıdır. Çünkü bize sereden adam Mesih'in kimligini bilesi gelýär. Bizim yaşayışımız ve mukaddesligimiz, edýän pikirlerimiz ve düşüncelerimiz Mesih diri ýören Mesih'i adamlara görkezýändir. Şonun için her birimiz doganlar İsa Mesih'e iman edýän diýsek, şeýle uly jogapkärçilik çekýäris. Bu jogapkärçilik
her kime berilmedi. Biz iman edenlere berildi. Bize Mesih ýaly pikir etmek için mukaddes ruhun güýji berildi. Mukaddes ruh bizim yüreklerimize koyuldu. Gelin häzir men şeýle esas berýän, bütün gürrüň edýän zatlarymyza şeýle giňişleýin çuňur esas berýän aýatlary Rimlilere yazılan hatın 8. babından 5. 16. ayatlarını jik sizin bilen okayın. Bu yerdeki berilýän her bir gürrünlere, her bir maslahatlara, hakikatlara ünüs verelim. Bu bize Mesih ýaly pikir etmege kömek etsin doganlar. Çünkü insan höveslerine göre yaşayanlar, bu höveslerin oylanyan zatları barada pikir edýärler. Mukaddes ruha göre yaşayanlar olsa, onun onlayan zatları barada pikir edýändir. İnsan höweslerinden döreyen pikirler adamı ölüme eltýär. Mukaddes ruhtan döreyen pikirler olsa yaşayış ve parahatçılık berýär. İnsan höweslerinden döreyen pikirler Hudaýa düşmandır. Sebebi olar Hudaýyň kanunyna tawin däldir. Aslında tawin bolmagy başaryan hem däldir. Şonuň üçin-de insan höweslerine göre yaşayanlar Hudaýyň göwlünden turup bilmez. Eger Hudaýyň ruhu doğrudan da kalbyňyzda mesken tutýan olsa, siz insan höwesleriniň ıhtiyarında dälsiňiz. Siz mukaddes ruhun ıhtiyarındasınız. Kimde Mesihiň ruhu bolmasa, ol Mesihe degişli däldir. Eger İsa Mesih kalbyňyzda mesken tutan olsa, onda günä zerarly, ölmeli bolsaňyz da mukaddes ruh size yaşayış berer. Sebebi siz Hudaýyň huzurunda aklanansınız. Eger İsa Mesih ölümden direldeniň ruhu kalbyňyzda yaşayan olsa, onda ol kalbyňyzda yaşayan öz ruhu arkaly İsa Mesih'e direldişi ýaly sizi de pany teniňizi ölümden direlder. Nähili ajaýyp sözler. İsa Mesih'in ruhu kalbyňyzda mesken tutýan olsa, onda ol kalbyňyzda yaşayan olsa, onda İsa Mesih ýaly pikirleniň. Yönekey adamlar ýaly pikirlenmeň. Yönekey adamlaryň giýje gündüz pikirleri insan pikirleridir. İnsan pikirleri olardyň insan ten höweslerinden uğur alýan pikirlerdir. Bu pikirleri edýän adamlar Hudaýynky däldir. Çünkü mukaddes ruh arkaly ideklenýän olsaňyz, Hudaýyň mukaddes ruhu içinizde mesken tutýan olsa, onda siz Hudaýynky, Hudaý ýaly, Rabbimiz İsa Mesih ýaly pikirleniň. Dünýäwi adamlar ýaly oýlanmaň. Olaryň gymmatlyklaryna göz gyzdyrmaň. Çünkü dünýä öz-özü ýaly bolup biler, ondan artık bolmagy başarmaz. Mesih'i bolup da oy pikirleriniz dünýäwi adamlaryňky bilen bir meňzeş bolsa, onda insan pikirleriniň adamı nire eltýär diye. İnsan pikirleri, insan höweslerinden dören pikirler soňuşda iň soňunda adamı ölüme eltýändir. Siz imanly bolup da insan pikirleri bilen ölüm tarapa gitjekmi? Ya da mukaddes ruhun pikirlerinde pikirlenip, Mesih ýaly pikirlenip, Hudaýyň berýän ýaşaýyşyna eýe bolup ve bu pikirin, ruhtan dören pikirin ýaşaýyş we parahatlyk berýändigini bilmeýär misiniz? Hakykatdan da ýaşaýyş we parahatlyk isteýän olsaňyz, onda Hudaýyň mukaddes ruhundan dören pikirlere eýeriň. Gökdäki zatlar barada pikirleniň. Mesih İsa'nın pikirlenişi ýaly, onun ýaşaýyşy ýaly, onun hyzmat edişi ýaly, onun goňşusyny söýüşi ýaly, enesini atasını doğanlarını söýüşi ýaly, Mesih İsa'nın ne boluşy ýaly bolun, wagt ýetdi. Yine näçe ýyl gerek bize İsa Mesih'e meňzemeklige. Onun ýaly pikir edip başlamaklyga näçe ýyllar gerek. Ya da ömrümüzün soňuna çenli bir ayağımız bu dünýäde, bir ayağımızda Hudaýyň padşalygynda, o dünýäde de Hudaýyň padşalygynda da bu ýerde de ýaşap bilmän iki tarapa çekilýän birisi ýaly bolup bu dünýäden geçip gitjekmi? Ya da ähli
tenin höweslerinden dören pikirlerini bilekte alıp İsa Mesih bilen haça çüylep, men bu günahlar için indi öldüm. Günahly höwesler, günahly pikirler için öldüm. Indi Mesih'in pikirleri bilen. Dinge onun eden işlerini edip, onun vagiz eden sözlerini vagiz edip, onun padşalığı için yaşayacak diyen karara gelecek mi? Vaqt geldi doğanlar. Saylav sizdedir. Eğer bu saylavı bugün etmeseniz, vaqt gelir edersiniz. Belki giç olar bu saylavı etmeyen bu dünyadan geçip gidersiniz. Ama kıynançlı ve utançlı yeri bu yerdedir. Mesih İsa'nın yanına ähli adamlar gelir. Kitapta yazılan adam için bir gezek ölüm vardır, bir gezekte hüküm vardır. İsa'nın hüküm kürsüsünün önüne yaxşı olsun, yaman olsun, ähli adamlar eden yaşan yaşayışı için, hasap vermek için onun hüküm kürsüsünün önünde durarlar. Şol vaxtında İsa senden sorasa, sen özünü imanını hasap ettin. Meni tanayan deyip bütün ömür yaşadın. Ama bütün ömrünün dovamında sen hiç haçanda menin yalı pikir etmeyi öğrenmedin. Menin kımmatlıklarım yalı kımmatlıkların yoktu. Bir ayağın cennette, bir ayağın da yerde, onu da bunu da başarmadın. Dünyada olup imansızlar yalı da yaşamadın. Hudaya inanyan deyip doluluğunu özünü bana bağışam edip yaşap bilmedin. Umuman aydan vaxtında Hudaýyň çağası olup diňe adam pikirleri bilen, adam höwesleri bilen, ten höwesleri bilen, adamların yöneke günäker adamların gymmatlyklary bilen yaşadın. Meni ýakyn tanamaga mislemedin, menin keşfime dönmege mislemedin, İsa ýaly pikir etmege mislemedin, onun boluş ýaly umuman bolmak islemedin. Ine de gysga wagt yerdäki ýaşaýyşyň gutardy. Menin yanıma geldin. Yüzünü götürüp bilmän yere sallap, utanç içinde dursun. Bu nähili ulu utanç olar doğanlar. Men şahsan Reb İsa Mesih bilen %100 duşçağımı bilýän. Reb İsa Mesih'in yüzüne seredip, utanç däl de onun yüzüne sereden wagtynda şatlyk duymak isleýän. Ondan da has beýik zatlar arzu edýän. İsa Mesih'e %100 gören wagtymda gel menin sadyk we anamdar hyzmatkarim, gel menin bilen şatlygyma şärik ol diýip İsa bilen bir saçak başında oturmagy da arzu edýän. Bu arzular senin yüreğin arzuları dälmi? Elbette senin hem yüreğin arzularıdır. Onda bugünün özünde özüne şeýle çözgüdi, şeýle kararı al. Mundan artık men ten höweslerinden dören pikirleri bilen pikirlenjek däl. Bu pikirlerin yzyna da eýerjek däl. Bu gyska wagtlyk 5 günlük ömürde men İsa Mesih ýaly pikir edip, onun padşalygy barada oýlanyp, onun ýaly yer ýüzünde ýaşamak isleýän diýen çözgüdi häziriň özünde al doganım. Oy bu çözgüt sana hakykattan da ýaşaýyş we parahatlyk bersin ve bu dünýäde ýaşayan gyska ömrüne bir many bersin. Çünki Mesih İsa üçün ona mengzep ýaşamaklıktan başka ulu many bu dünýäde yoktur. 12. ayettan 16-ça okayan Rimliler 8. bab. Şoňa göre de ey doganlar, biz indi insan höweslerinin talaplarına göre ýaşamaga borçlu däldiriz. Eger siz insan höweslerinin talaplarına göre ýaşasaňyz ölersiňiz. Emma insan höweslerinin yaman işlerini mukaddes ruhun güýji arkaly ýok etseňiz, ýaşarsınız. Sebebi mukaddes ruha erýänler Hudaýyň perzentleridir. Hudaý bize öz ruhunu berdi. Ol muny gaýtadan kul bolup gorkuda ýaşamagymyz üçin däl, eýsem onun perzentleri bolup mukaddes ruh arkaly Abba, atam diýip çağırmagymyz üçin amal etdi. Mukaddes ruh bizim ruhumuz bilen birlikte Hudaýyň perzentleri digimize güwe geçýär. Mukaddes ruh içimizde yaşayan olsa, onda biz Hudaýyň perzentleri digimi, bizim Hudaýyň perzentleri digimize güwe geçýän ruh budur. Bu nähili ajaýyp ve güýçlü sözler doğanlar.
insan höveslerinin talaplarına göre yaşasanız ölersiniz. Ama insan höveslerine, yaman işlerini mukaddes ruhun gücü arkalı yok etseniz yaşarsınız. Mukaddes ruhtan edil su içen yalı her gün içip durun. Çörek yiyen yalı her gün yiyip durun. Dolup daşıp durun. Yüreğinizde mukaddes ruh dolu olsa, onda elbette siz İsa Mesih yalı pikirlenersiniz. İsa Mesih'in keşfine göre mengzep başlarsınız. İsa Mesih'in eden işlerini edersiniz. Qalıverse de bedeninizdeki günahlı tenin höveslerine mukaddes ruhun gücüyle birin öldürersiniz. Ve mukaddes ruh size mukaddes yaşamağa, pek yaşamağa, İsa Mesih'in pikirlerinde yaşamağa size kömek ediyen yeketek güç oldur. Mukaddes ruh da Hudaýyň özüdür, Hudaýyň ruhudur. Bu sizin içinizde mesken tutandır. Eger bunu isteyen olsanız, häzirin özünde dize çöküp, İsa Mesih'ten dileň. Mukaddes ruhun gücünü ver. Men ruhu durmuşda yaşasım gelýär, senin için yaşasım gelýär, Rabbim deyip bu dogany edin. Goý Hudaý size pata versin. Amin. Ey beyik Tanrım! Bize iyicek çörüğümüzü merhamet et. Atam bulan günahını geçin. Näme diýenlerini özleri bilen ok. Men sizin araňyzda gurumda Musa peýgamberin kanunlaryny hem de könülüň aýdanlaryny men hakda ondan ýalkyjy elek bolar hem üçünjü gün ýene de diýreler. Hem de oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maşlap hem malklar tobe ederler.